Devran, Oh, Esselamu Aleyküm. Aleyküm esselam. Oğlum, Yetkelen bayramları mutlu olsun. sağ ol bile olsun. Henedin gelecekte, ökte, surat keş olmalı, doğru mu? Hova. Tuveleme. Onun tədil kutlamak için, öydekilerin kutlamak için tədil bir surat çektin mi? Ay yok. Ana hem için çekmedin. Düşünmür da surat keş olmak için dörücülük gödevine getirsin, bay olmalı. Şey mi? Bay olmalı. O bay olmalı. Yani dörücülük gödevine getirsin, bay olmalı. Ha, o. Demek şeyle. Men eğer sana bir küçücük bir fırsatı ödüm bereyim var ya mı? Aha. Belki şunu çekerdin, oğlum sana soğuk var. Bol ya. Doğru değil mi? Öydekiler soğuk var da. Ne gödevine getir? Giden karlı meydan. Aha. Öden geliyor mu? Hava. Kar yaptı orada, değil bosa kodunda, doğru mu? Karlı meydan. Orta arada ayaz babilen karpamızı elçip dururlar. Elsiz çıktı dur. Tədil getiriyor, kutlumağa geliyorlar, Tamam. şey mi? Onun kaptalı da arçacı götüp dur. Arça, bedelen arça, üstüne de yıldız yanıp dur. Oh. Onun berden çeşmeci akıp dur, içinde bağlıcaklı çülp yüzüşüp böyler. Tədil fırsatta aynı şunu çeksen, öyle soğut bu orada. Hava. Düşündün mü? Hava. Düşündün. Çekebilirdin ha. Ay bilmedim. Onu hem için bilmedin. Eyten yağıt geçliğine mi vuruyor diyen görüyen bana. Hani kaytalan şu tatları? Bol ya. Hani? Giden karlı meydan. Meydan. Hava. Allah. Orta arada ayaza bilen karpamcık el tutuşuptu. Durlar. Hava. Kaptalı arşı ötüp dur. Ötüp dur. Üstüne balcık yanıp dur. Yanıp dur. Berden çeşme akıp dur. İçine yıldızlar çülp Dur. Niye mi akıp dur? Yıldız akıp dur. Yok çeşme akıp dur. İçine yıldızcıklar. Yok o beyle zat. Yok ha. Cidin ne daha o? Niye diyen? Teredine. Giden karlı meydan. Hava. Doğru mu? Orta arada ayaz babilen karpamızı elçip geliyorlar. Aha. Kaptalı arça edip dur. Üstünde yıldızcık yanıp dur. Berden çeşmek ya içinde bağlıcaklı çülp yüzüş yerler. Düşündün mü? Düşündüm. Kaytalar. Aha. Giden karlı meydan. Meydan. Hava. Orta arada ayaza bilen karpamcık el tutuşuptu. Dur. Berdi balık ötüp dur. Üstüne de arça yanıp dur. Yıldızlar akıp dur. Hey İçine dur. balık. Ne mi bağlık ösüp dur diyen mi? Ay. Nerede gördün ay bağlığın ösüp duranı? Ha? Hey ösüp oturan bağlığı gördün mü? Ne eladım sen o? Kovşu dinle de teret. Giden karlı meydan. He. Doğru mu? Orta aradan ayaz bağlanan karpamızı yel düşüp geliyorlar. Berdenem kaptalın yakı çeşme ösüp dur. Doğru mu? Üstünde de yakı yıldızlıklar yanıp dur. He. Onun Çeşme ötüp dur dedin mi? çeşmeni sıraydık mı? Hava. Onun üstüne de bağlığı mındırdık ha? He. Ola yo beyle de. Terden mil buluşturmadan sen o. Ne gödün giden karlı meydan. Karlı meydan. Doğru mu? Ortardan ayılmamın balcık yetişip geliyorlar. Doğru mu? Doğru. Kaptanlar mı çeşme dur. Yeni çeşmesi de ara. Ey buluşturuyan sen o. Sen ne şu buluşturuyan? Sen buluşturuyan. Deret kovcu dinle. Giden ayılmamın meydan. Doğru mu? Ortardan yakı balcıkla karpamcık yetişip dururlar. Öden öyle mi? Doğru. Tutup dururlar. Berden çeşme tuttur. Ay yeni çeşme. Yeni çeşmenin üstüne yani. Çeşmeye gerek gelen bir tat bol ya. Bolana ha. Dur dikeceğim. Terden yeni bir gerek. Giden çeşmelik. Ölmüşlük öden öyle mi? Çeşmelik de. Ortardan yakı var balcık bilen çeşme tutup geliyor. Ay yeni çeşmeye gerek geliyor ha. Be. Ey sen kovdu nimet diysen ha. He. Sen az şundan koyun o da satırda görüyor musun? Dükkan nuru. Hava. Şoňa barýan soğuk odalaysan ha ben. Bir kötep görmesen sen. Şey değil. Bolýarmy? Bar.
Salamu aleyküm. Aleyküm. Täzeýleňiz gutly Ne bolsun. var senin kim mutlu vardın? Komşara, näle ýadylaň? Ne mi küçüklep dursun ay? Ne mi oluyor? Ha, menmi? Ha. Uy, neme boldum? Göz açyk boldum. Sen? Hawa? Ay goya. Anan ýokmy? Yok yok. Anan mazan seyretto. Ha. Şu wara adamlary diýen metdirýän. Ne edip? O nädip bor? Kişik gejen. Gön näme agam, näme hyzmat dip dursun. Ana ma küçük et onma. O taňa kişik getsem onuň ýön algap bererdiň da hyzmat edip. Çalgacak da bol küçük et. Ona men kime suud edeýin? Ha olama doğru. Ona O birine suud etmeli. Hava ana naryalet tamam. Anana real etmeli. Şoň üçin wara häzir ine ana. Hani? Ana adamlar gelýär. Seret. He. Ine. Geliyor. Şu kimde seret? Qara, yoş. Yana yoşrap dur. Ama diýäň o sen o. Näme diýäň sen maga? Sen bana näme diýdin? Yo maga sarıcık koýam diýär. Owul sarı. Kim oldu bu? Yo böyle sen bana täze İyi vay. Da. Gördünmü? Gördüm onu. Näli? Gürlösen olaymasan. Tanıyan da ikisini. men tanam oku. Tanıyan da yok diýen Ay görün del ho aýtma aňyrdan gelýän adam. Gürlösen vallahi. Gurlaşam ok men, gurlaşam ok. Ine seret bolýa. Bolýa anan men olsa ine. Ine. Şeýlen gelin seret. Alyo, Zoracan, zığıllığa täze mata çıkıp dur, şonu almaga var ya, no wo. Zoracan, bir jymyş garaşadyr. Näme kişik? Tova. Yedi ýoluň ortasyna durup da iki tane ullukan adamlar kişik etdiren bolşup. Agay Zoracan, iki tane yeter yetmezmi näme? Ay dur kız. Gördün mü jynnyň? Ne boldu? Üýünden ýürep barýar o jynnar şeydir. Ay sana yekoýda çıkıp hiç kim yok. O sen gözüňe görünmýär, men gözüme görünüp dura. Söyle. Jynnar güýçlü, menden hem güýçlü kenäýi. Bah. Bolýa seret. Serene bolýa ne? Seni güýçli, oň seni güýçli. Jyny güýçlü soň. Ene bul adama seret. Oh. Ha? Näme? Kışıkkay. Yine buraya bek kaytala. Kışık. Ey ineyim. Ha? Entege sen var. Şu şehirde. Men kuş lakamı bilýän yok, bilýän mi şonu? Yok. Entege sen şey etmem. Gün yüzüme diýip bilýän adam yok. Diga owada diýerler. On potduç kuştu diýip, düşündün mü? Diga Bolýa. mara. Kuştuň bilen gaharmy getirme. Baksan. Doğurdan ekbanda. Oň seni güýçli, ha? Yo jyny güýçler. O wong lakamy kenä o. Ha, o lakam. A bilýän bolsaň aýtmaly. O diýip durmalylar. Ay, men seni güýçliýän soň. Yok o ýa geliniň jyny güýçli kenä o. Onu bilýän, ona. O kışkety gapdaly ýürep Bolýan. Ona Ha. seret. Men Oğlum. gomşym bar. Hawa goňşy. Kim? Tikki. Hawa? Ansa öýünden akordeon çalyp çykarýan. Ondan ananaýyn. Şo dikkimi? Hawa. Hawa akordeon çalyp bilen ağa. Soň üçin diýär. Ha, şoň üçinmi? Bolly. Aha. Saryň goňşy dikki. Akordeonly çykmaly. Ün. Ay değil adam ay akordeon olmasa ne yapacağım ay? Ne adam aydın? Ay, aman ya. Innen annyňmy? Ay, ýoraklay gurulşan dinleýän. Oho, men nämen urlaşaýyn, o men tanam okýana bir dikki diýip eşitýärmi? Yo, bilýän, senin güýçliýän bolup bar, senin güýçliýän, kimin senin güýçligini häzir öýüňde gelsin biler sony. Kim? Öýdäkimi? Öýdäki gurläben bilmez. Ona öyle. Gönü, kış. Aa. Ne biçim wa? Nahar bisir. Oh. Kış. Aha. Çay ver. Kış kırıu. Ha. Kış bosmy, tanzet, bosturma. Ay daymallah. Ay ya, bolýar, oğlum. Oh. Sen görmedin mi? Ay, seýlek gitdi. Nirak. Seýlek. Şimdi ben çok gelýär, sen bunu sanmalı olýar. Ay, günlük gecene ta gelmez arkyny. Ay bu, ni tezene gelýär, sen sanmalı olýar. Sağa bolýarsın. Ay, oňor turay. Sula bolly. Nasıl goňşy? Ay gene var. Aleyküm. Aleyküm selam. Yurdalmy goňşal diýen mene begen ýene goňş bolup gelen. Benim asebegen Ay, yani. oğlum, öte Kese oğlum. satsan goňşuňa sat, barıp bir gyrasına oturursun diye. Berekel. Hawa. Ken milýar. Ay diýene. Ay mene bara bir He. täzelim geldi tugelen gutlu boldun. Düşünmeýär boldun, hem O- nämen ki? o Sen aylan. de mutlu boldun. Sag ol, Tanrı Gene yapın, aylan. Tanrı yapkadın, sag Men ol. senden bir daha soraýyn diýip bermeýärsin. Hawa. Ha sen bu goňşuň ýanyna unup bok Ha. gatnaşdym. Hawa
Daşkentde okap börkak kavursun katnaştım yeňici boldum diýip öňünüpdiň. Çynmaý şol. Aydym okma. Aydan o. Görämini, gör. Ha. Oho, şon aydyp berdi öýe geleýmele. Ha, o. Şarykly gün giýräýmele, ýanyma geleýmele. Ay ne bileyim ben onu önüme kavat gene sorarını gördüm. Hawa. Hawa. Ay aýtmadyk bolan dinlenme bir Ha. täzin wa. Hawar. Ha. Onu okap ber menen bir ýaş oglun na wagty. Hawa. Onun şu Tyson'ny belli boksçu wa dünýä belli ol. Ay bilen on hemmek sana yaran. Onu şähermede şo gelipdir. Hawa. Onu şo gelipdir gol bar ara. Onun şu kaptalyny boks düşmany karşıdaş tapan oklar. Bay ba Tyson'un karşısına Hawa. boksta soraýar. Hawa. Ha. Onu gözleýärler, oň ýanyna barýarlar golüň boksa gatnap bererler. Yo men agam nip duranmyşlar da. Onu men ýanyma geldiler. Gayrat etdi. Bay ba Tyson'un karşısına seni haýyş edýär. Hawa. Ba. Aha. Men diýdim okumada ýetişikdirek men sumat diýdim maňa adar bermäň diýdim. Ýel barıp durda o. Doğru. Onu bolýa diýip ırda boldum onu. Senin boksy görtdüň bilýärdiňmi? Gördüm. Ha şeýlemi? O ýaýlymny gördüm näre bir sapar. Bir sapar görsen yeterlik şol ha. Ýeke saparda ho. Bay ba. Koňsy beýdiňden ýeke saparda alýan. Ha. Boksyň ýekece syry bar. Hawa. Ýüpüň içine giýirýän. Mhm. Karşıdaşyň getirýärler. Getirýärler. Yüz vermeliler. Hoğunu atmaly. Gele gelmän. Ay berekella. Şu başardygynyň gur. Mhm. Onun bolýa diýdim men diýdim ýöne men ırza bolýan. Ýöne birden men gatyrak gidibersem men saklar ýaly bir 3-4 adam goýun şu taýda diýdim. Bay ba Tyson'un karşısına gatyrak gidibersen ha. Hawa goňsy. Ay menim ýakyn durýan bolan Yo sen goňsa sen Evet, şey. arkaýyn bolsaň Şeyden- hawa. Gahar mele sakladym. Onun o taýsyn mol ýene biri onu hem 3 adam diýordy adam. Hawa. Bilem onu. Onu bolýa diýdi o taýda emin reperdatlar hemmesi bolýa diýdi. Eminler bolýan eken. Hawa. Onun ýüpüň içinde aýlanıp ber bir geleýse bolýa diýip oturyn men onu. Hawa. Onu aňardan getirdiler onu. Ýa boksynyň syry şu aýlanıp bermeli içinde. Hawa, geri bermeli. Hawa. Yetişdiňem urmaly. Onu aňardan get salamlaşdy men bilen. Aha. Seredemek. Aha. Seredemek. Sebe hownal basmaly. Hawa hoğunu atmaly. Hawa. Onun ýa reper eminliği. Hawa. Boks diýdi we çyraçaýdy. Uy. O näde belli o atçılıç ya. Ana, şoňa menim haýran galdy. Be. Soň 10 günden soň hastanada özüme gelipdirin. Ha. Hawa. Sancım edýän ekenler. Doğru. Gözüm açdym hastana. Oho diýdim men ýa boksyň içine ýaldym. Hani bir taýsyn ýerde diýsem 10 gün bolan gidene diýdi. He, doğru. Düşündüm onu. Sonra boks bolanın var. Taysynyň baryk gaýdypdyr da sen maňlaýyňa. Hawa. Onda var. Şol çyraň üçin gowy bolupdyr. Yetişmeýändir. Yetişmedin gowy bolupdyr. Bolmady yetişen adam gowy bir jürläp durmadyň. Hawa. Indi ondan soň mara men onuň Hawa. hokkawaz boldum. Ha, hokka çıkar vuradu. Hawa. Oňa bara şunu ýatjak bir matan alýan. Alyan, alaýynmy? Başarmaýan. Şeýlemi? Giden umman ılım bi. Mhm. Bunu öğrenmek için mara 5-6 ýyl men izimin aýrylman tyrkys ketsen öğrenmek Bay, mümkin. ba. Bolmasa sır. Aha. Häzir ýeki hokkawaz men. Şeýlemi? Menden hokkawaz ýok. Be. Ine hop. Ananna. Ähli ünsüm şunna boldy. Şunna. Jemle pikirini. Cemledim. Seret. Teredýän. Ine şeýtseňem mule şeýtseňem mule. Aha. Hop bey bey. Dur. Be. Ey maňa seret. Ýöz bolmuşsun. Owo. Ay kella gaty diýipdir. Be. Dur. Ay maňa seret ýöz boldy. Sen synyň bilen mi? Sınım Men bilen oýnajak bolýam. Yok sınım bilen Oýna, o. gör. Bey. Dur. Hani? Ine. Ünsüm şunna boldy. Aha. Hop. Bey. Niki oldu bi? İki. Harmar sinas görelle. Basarmaýan. Sinas aýrla. Basarmaýan. Ay dät. Köpürt barya gerek. Hawa. Gör. Ine. Hop. Ünsüm şunna mı? Sunna. Berek gel. Bolsa deret. Seret. Seret. Hani? İgil bırak seret. Seretdim. Ay bey. Gördün mü? Ine. Seret çürüyer. Seret çürüyer. Sıramı yetmiyorum. Besmele. Bu da ama yan. Yankılın. Täzellerin kutlu Kutlu olsun. olsun. Gör. Ay men zanget gideyin men buna. Alo. Alo. Ho. Ho. Alo. Alo. Ho. Esliye mi? Yestile aydı ver. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Ay yumuş görmede aytsana ağam men hamama düştüm mü? Ne mi diyen? Alo. Ho.
Selamun aleyküm. Wa aleyküm diýen, wa aleyküm. Estiliyemi? Estilip dur. Yumuş görmedi aýtsana men hammama düşdüm mü? Men näme sen hammama düşeniň düşmediň, näme hammama düşeniň ýadyňa düşenok bu. Bir ýoldan bellice etmeli kenin daha näme men sen hammama düşeniň düşmediň, sen berýär soraň da näle? Alo, Kim sen haw? estiliyemi? Estilip dur. Koy. Eýwa näle? Adamlaryň hammama da jaňlaşyp, üýüp, toparlanyp bile diýerlerim kanay. Hammamdır da gidivermeliler de bir. Ne etdi? Şun can gelmedi ýaly daýsam mı kam ya? Ya yine. Alo. Ho. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Arma görüň. Bar bol gözüňde marma. Bar bol. Tädiliňiň gutly bolsun. Sizinkilerim düşümlüýür bolsun. Emin aýdanyň gelsin. Hawo. Nem ağam yumuş görmedi aýtsana men hammama düşdüm mü? Yine çok epiňe bir. Gülýaly gurrunlarlar başlaýan da ýerinde näme diýäň? Men näme diýen sen hammama düşeniň düşmediň? Sen häzir başa düşdüň ey. Elime düşdüň sen häzir. Näme men hammama düşdüm. Men näme sen hammama düşeniň düşmediň? Men bilemmi oturan ýerden jaň edýän sonra. Haw. Estiliyemi? Estilip dur diýen. Koy. Ey vay näýle gaýby. Şun jaň gelmedi ýaly deýin men bolmady. Bir. Hammama düşdüm mü diýär ey. Ey ankaňaş. Alo. Yine sen mi? Ay şu telefon men koza men bolarna haw. Senden masadam yok mu tayda? Yok kän adam bolarna men näme telefon mer bar hammama düşkenliğe. Ver telefonu ver masadam bilen sen bile tepleşek gel men o. Yok näme telefon mer bar hammama düştük bilmene. Ay sen bolsun näle men soňra. Onu yumuş görmedi aýday men hammama düşdüm mi diýip türkmençe sorap ura senden. Ay ini menem sana türkmençe jogap bereýin. Sen men bilen hammama düşen okşona aýdaýyn ey. Sen kim bilen hammama diýen onu soňa jaň etsen maňa jaň edip durma dep kelleme agyryp durma da. Be, ondan men soňky döwür hammama gidem bu öýde düşen bir tankazy bolýar. Näme ondan hammama düşenler ýaltyp tetde oraňa serilip görden o. Alo. Näme sen go? Alo. Ho. Estiliyemi? Estilip dur. Koy. Ey vay. Yemay. Ankama asırtlaybi. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Görek hammama gitsek mi? Näme? Ýa-bir sana diýenleri. Hawo. Hammama düşdüm mi diýsen başa düşdüm ýa gaýtyp. Ay diýer bu arada Ankazaşana ýor. Ankazaşandyr diýen. Gider nizan hammama gitsek. Yo men şu an işläp durýar. Nimem var ey, ol bilýärmi termiz çaýarlym bana o erklerdarlym pampadarlym Ha. hammam sözemem var. Hawo. Ol yaprak. Hawo. Bu giýene bara bir ýyl gurmurlar. Hawo. Gider nizan gitsek. Ay yo mena bolama adamlar bu gorşup oturýar şimdi. Oho. Ay diýene bolama. Gördün mü? Hawo. Kan. Eger gitsene. Oh. Bu hammam söze diýeniňe mäsen bir öýsü ýalakla. Ay muň bilen aýagyryny ursaň bolmaýar ay bu gyzygynyň içinde. Şu maskalama var. Sübhanat diýsem men hadary iki işletday bu. İki işleripdir bolmaýar muň bilen Men gidip şonu var. Men çalyşyp geleýin men eger gider nizan üstünden geljek. Yo men sen tapar teret. Hawa. Gidedim gelse var ýa şu 3 gedekden jaň geldi. Şol jaň edene sen bolmaly. Ankadaşyny men bolmaly. Men sen tapar ýok.